Akşamyňyz haýyrly illeşler, akşamyňyz haýyrly kärdeşler. Bugün biraz ara kesmeden soňra Nowatdaky mejlisimiň sanyna başlaýar. Bugünkü mejlisimiziň Nowatdaky sanynda häzir Türkmenistanda töwlet gurulşynyň yerli dolanşygy geçirilmekligi barada, ýagny ýyl-ýylça oba. Belki bul ondan sonra ütgäben biler, ýagny kent diýen ýaly ýa-da ulus diýen ýaly nemelerde de ütgäpdiler. Ýöne häzirki demediýänimiz şol ýyl-ýylça oba. Indi bu taýda biraz taryha gidelim. Näme üçin yerli dolanşyga geçmeli? Öň bizde ýokmudy bu zatlar diýip. Indi taryhdan gaýsak geçen Araplaryň şol türkmen Oğuz topraklaryny basyp alanyndan bäri türkmenlerde hiç ýyly bir yerli guruluş bolmady. Yerli dolandyryş bolmady. Ýogsa şo döwürler Rimde yerli dolandyrşlar bardy. Taryhda başga nemelerde de. Ondan soňra şol 1800-nji ýyllara çenli şeýlere gelindi. Yerli dolandyrş bolman başga nemelen hanlyklaryň aşagynda bolup, ondan 1800-nji ýyllaryň ortalaryndan soňra diýip bilýände neme Hywa hanyň el astynda bolsalar bile, ýagny ahal mary tekeleli şo döwürler bir adajygan bolsa öz nemelerini geçip başladylar da, ýagny öz başlyklyklaryna alyp başladylar. Bu da ýagny şo İran tarapyndan gelen iki gedek hüjüm edýär İran şahsy. Bunu ýeňýärler. Ondan soňra Hywa hany da uly goşun bilen gelip hüjüm edýär. Bunu da ýeňýärler. Soňra 1865-de 61-den şeýlere başlap Ors nemesi Akpaşa gelip başlaýar. Ekspedisiýa diýilip ad berýär buňa da. Ve bunun bir näçe gedek hüjümlerini ýyda gaýtarýarlar da ýeňýärler. Şo taýda iň soňunda da 1881-nji ýylda Göktepe galasynyň ýeňilmesi bilen bilelikde ýene-de hakykatdan ýaňy bir öz başdak bolajak bolup şoňa güýçlerini nemet başlandyr türkmen toplumy ýene-de Akpaşanyň el astyna galýar we ähli topraklary, mallary, mülkleri ellerinden alınýar. Hatta basyp alandan soňra baýlary ýok edýärler we şol neme o döwürler, ýagny 2 aýal, 3 aýallylar baram bolsa aýallaryna çenli ellerinden alýarlar. Borslar gelip. Ve bu hereket 1881-den ta 1991-nji ýyla çenli şeýle dowam edýär. İlki Akpaşanyň golasyna bolýar. Hyzmatynda ähli topraklarymyz, ähli baýlyklarymyz olar sömürýär. Ondan soňra Sowet Soýuzy gelýär. Sowet Soýuzynda da şeýle bolýar. Iň soňra 91-nji ýylda ýene-de türkmenler öz garaşdyrlygyna çykan ýaly bolýarlar. Ýagny çykan diýip aýtmaly buňa da çykan ýaly. Bir adajyk gyska wagtlyja. 90-91-nji ýyllarda şo döwürler türkmenler belli bir gatlagy özüniň eýýän ýurt biziňki bu topraklaryň biziňkini biz garaşsyz bolluk diýilen düşünje bilen, höwes bilen sen daşar ýurtda işleýän adamlar öý urar, bärden pul uradyp men öý urýaryn, jaý salýan, maşina alýan diýen ýaly höwes bilen edýärsiň. Edil şo döwürler şo gatlagan öz garaşsyz Türkmenistanyny gurmana başladylar. Ve bu neçeni hiç ýyly, şo döwre çenli hiç ýyly gaz diýip ýa-da başga yer toprak diýip adyny agdalyp bilinmeýän pudoklarda da türkmenleriň özleri eýeçilik edip özleri karar berip başladylar, öz elleri bilen, öz pikirleri bilen. Şo ýerden soňra biraz yerli dolanşyga geçmek höwesi boldy, halka yerleri paýlap bermek ýaly reformalar alınıp baryldy. Ýöne bu da gyska wagtlyk boldy. 1994-den soňra bu hereketim ortadan aýryldy, arassalandy da.
Indi şondan bärem ýene-de şu günlere çenli Türkmenistanda hiç yerli dolanşyk diýilen düşünje hiç ýokdur. Merkezi ýönetim diýär ýöne. Hakyky garaýş bilen seredeninde merkezi ýönetim ýokdur. Ýöne biz merkezi ýönetim diýip alalım. Indi şu wagtky hökümetiň Gurbanuly Berdimuhammedowyň partiýasy näme? Demokratik partiýadyr. Bu ýöne aslında demokratiýanyň temeli yerli dolanşykdyr. Yerli dolanşyk ýok ülkelerde demokratiýa bolma mümkinçiligi ýokdur hiç ýyly. Çünkü yerli dolanşyk bolan wagty toprak halka berilen wagty we halk öz ýol başçylaryny özleri seçip seçimlere gatnaşyp ýani özleri hakyny özleri karar alyp bilen wagtynda demokratiýa bolýandyr. Indi bizim täze Türkmenistanda yerli dolanşyga geçmek baradaky karar alınmakçy belki bugün yetişmedek indik sanymyzda alarys. Geçen 2 ýyl, 3 ýyl mundan öň hatda yerli dolanşyk hakynda 5 tany ýazygy ýazylypdy. Bizim şu Halkyň Sesi media kanalymyzda ýa-da görseňiz bardyr. Belki de şu çykyşyň aşagyna da linklerini atarız. Şu taýda yerli dolanşygyň ýerine ýetirmeli punktlary var. O punktlary häzir sanap geçeli. Şu ýerden. Birinji punkty çağa seretmek. Çağalar bakça bağı diye. A bölümü kiçi topor yani 2-3 yaş aralyk. B bölümü orta topor 3-4 yaş aralyk. C bölümü mektebe taýýarlanyş topor 4-6 yaş aralyk. İkinci başlangıç bilim sınıfı. Birinci, ikinci, üçüncü klas içinde diýip gidilýär. Ondan sonra ortaokul diýip gidilýär. Ýani ýokary sınıflar orta bilim 5-nji klasdan 12-nji klasa çenine häzir görýänsiňiz biziň ähli barynjydan başlap 12-nji klasa çenini ortaokul diýip gidýändir. Üçüncü ilat durmuş taýdan hyzmat ediş merkezleri. Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligine degişli. Dördüncü kartaşan adamlaryň ide hyzmatlary. 5-nji maýyplara ýardam goldawy. 6-njy saglyk daşky gurşaw meselesi, ýani şu wagt biziň gazlardan ýa-da zawutlardan çykýan hapan emeler bardyr. 7-nji adatdan daşary ýagdaýlar barada, ýani ýer titremeler bolar, sil almalar, tebii hadisalar barada. 8-nji şäher planlama meýilnamasy, iň soňkusu da sanitariýa, arastaçylyk, galyndylar, rahatlar. Arastaçylyk boýunça. Şu bölümler boýunça ýayınlar bardyr kanalymyzda. Indi biz şu taýda nemäni aýdyp geçelim. Yani yerli dolanşyk şu wagt bizde ýokdy, ýok bolan üçin biz nähilleki ýaşalýar Türkmenistanda. Yerli dolanşyk bar bolanda nähilleki ýaşaljak. Şolar ýalyky her kimde nähilli kirleriniz bar bolsa şu taýdan aýdyp bilersiňiz kardeşler. Parat kardeşime söz berýär. Hayır, Gitçaşı kardeşler, Geniş Bey, senin sözünüz için sağ olun. Benim yerli dronlar şu anda öz düşüncelerimi, bilgilerimi aydıp geçtim. Katı umut, bu mesele yerli dronlar. Yerli dronlar şu anda benim düşüncemde her Türkmenistan şimdi 5 vilayet diyede. Türkmenistan olmasa 5 vilayet yok. Onun her 40-50 vilayete etrafı bölüp bolýar. Ne bayram bir ilçe edip bolýar. Ne haşin Türkiye'de
Nisan ilçesi var. Türkmenistan şoňa bölmeli. Ne için onu 5 sanak uluy oraya böyle bölünü. Onu beş etmenin sebebi yani ille saklamak, kuşlukta saklamak, hemmesine bir kök bolsa başkan öyle baykan öyle şoňa göze uçur etmek kıyınrak bolýar. Şoň üçin büýüte konulan zatlar. Beşani bolsun hemmesine göz aýlap bileli, öz elimizde saklaly, hiçe kaçmadan tıpmasın diýmek manysynda. Yani bölük näçe her vilayetde 10-20 bölük bolup bilýär-de, ilçe, il. Şu ýagdaýda gaty oňat dolar. Hem el dolanışdy. Her kim öz owazyny, hekimi, arçyny, bargadyny, mirabyny her kim öz işläjek adamyny seçip, özü haýlawlara gatnaşyp bilmeli. Biler öz önümni öz isleýän adyny, yani isleýän kesini näme şerde taňymas bolýar-da hekim peşary ýa geri bolar. El dolanışda ýene de her kim öz ýeri baýly bolsa adamlar azad erkin boljak. Azad erkin adam düşünüp bilse, akıl bilim taýdan gaty öňüdüşlik bolar. Zatlaryň geçirilmezi hükman diýip düşünýän men. Hükman etmeli. Biziň bu zatlar bolmasa biziň gelecegimiz ýokdur diýmekdir. Hekimiň öz ýeri başga, ýeri mülki bolmasa sen gulçulukdan çykmarsyň, mydama guldyň diýmekdir. Dinleyijilerimizem muňa dogry, düzgün düşünmegini isleýän gulçulukdan çykmak üçin birinji möhüm meseleleriň biridir. Esasy meseleleriň birinde bolam. Men aýtjaklarym şu bardy. Biraz soňra ýene üstüne goşup bilen sag bolun hormatly kardeşler. Bolýar. Şu taýda ýatladyk geçeýin. Söz nemesi 5 minutdur. Ýadymyzdan çykarma. Merdan kardeşimize söz berýär. Şu wagtda Türkmenistany hukukla döwletdigini bilýär. Sömürge diýen şonu gözüňize getirilýän ýönter dolanşykda diýip alsak, ýurdumyzda. Ine biziň öz awamyzda gözüme basyp duran ýani çağalar ýetişdirmek ýasat ýokda. Haýır döwri bolan ol daga diýerlerini tatdylar, ýok etdiler şey. Ne men awama ýekaçy san ýasat gerek. Şol ýerli dolanýyş bolan ýagdaýynda ile bir hepde de ýetirmen statistikasyny çykaryp çağasynyň sany ýa dogulacak çağalaryň şoň hemmesini ösüşi alýarda il merkeze tawşyrsaň şaýda wagt tutulýar-da. Eger ýönter dolandyrışda bolan bolsa, so ile barjak, ilden soň merkeze barjak. Haçan merkeze ýyllyk statistika barjak, ýene de merkezde haçan planlama boljak, şeýdip wagt bary gidip barýar-da. Şu wagt taýynda da saparynda da utuş boljak da ulutuş. Ýa-da ýene halka hyzmat etiş nemeler var, edaralar var. Belki seni Türkmensel diýip alýar, şu wagt bir sanjak var. Şu wagt ýagdaýda nomerim ýok, internetim işlenok diýsem, Aşgabatdan buyruk gelmeli, ýa bir karar çykmaly diýip. Şoňa araşylýar-da. Ýönter bolan ýagdaýynda da. Ýöne ýerli dolandyrışda şu ýekeje
sel olanı 2-3 santine öwürüp boljak da. Hem iliň gözünden çözülýär. Belkice nomar bir onuň dowamında çözüp berip berýär. Ýani hyzmat şart boljak da. Ýene-de soň ýanky toprağa da dolanyp gelsek, toprağım şonuň ýaly. Her kim öz toprağynyň ýagdaýyny gowy düşünýär, nerede näme ýetişjek, güneş känmi, ýa suw känmi, ýa suw azlygy barmy? Şo zatlarym gaty nähilde wadan peýdaly boljakmy? Ýa wat taýyndanym ýene şonuň ýaly utuş boljak da. Odan buyruk merkezden buyruğa garaşmasız her kim öz islegine yani öz iradesine ekjek, dikjek ya mal köpelçek we şonuň ýaly ýagdaýlar da men şöýlerek düşünýän häzirlikçe. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Söhbet kardeşim de ya. Kanun döwlet boljak bolsaň esasanam parlament sistemisini ýurtda uýguljak bolsaň ýa parlament sistemi bolman başga sistem bolup da häzirki döwürde ösen döwletleri bir hatarna goşuljak bolsaň hökman nowatda ýanky ýer suw reformasyny geçirip we şonuň bilen deň hatarda ýerli hökümeti geçiş nemesini uýgulamaly döwletiň içinde, ýurdun içinde. Türkmenistan'da da bunun köp görüngleri ediliyor. Yani biz yine de üstünlüğümüz geçeli. Hükmani ýagdaýda gerekli nemelerin biri häzirki wagtda Türkmenistan'ın şerti şunu talep edýär. Yani merkezden yönetim nemesi hiç bir döwletde merkezden yönetim işläp bilenek elbetde yani Türkmenistan'da hasem beter işläp bilenek. Türkmenistan'da hasem beter şu merkezi dolanýar nemesi şon nemelerine ýaşaýyş düzgünlerine gerekli ortur häzirki wagtda talep edýär. Indi merkezi dolanýar elbetde üstünde dur geçdik ýöne ýene geçip ispaça başardığımyzy nemet bereýin men öz düşünşüm boýunça aýdyp geçeýin. Ine häzirki wagtda Türkmenistan halkynyň ýaşaýyş şertlerinden çen tutup aýdylýar da buny. Elbetde buny göz öňüne getirtmek mümkin ýöne köp nemeler, pudoklar aýrylyp ýanky yerli nemelere geçecek, yerli hökümetlere geçecek we şu yerli hökümetlere geçenden soň käbir nemeler bardyr. İşletmeçilikler bardyr. Ýa-ki 90 maddasyny aýdyp geçdim, şu 9-nyň içinde de ýazylan, ýazylmasa da şoň bilen baglanşykly yerler bar. Kış gelse gaz meselesinden problem çekýärler. Toňsy gelse tok meselesinden problem çekýärler. Häzirki wagtda da biziň habar kanalymyzda da şunu ýetirip durlar şu meseleleri tok haýarlar ýa gaz haýarlar diýilen nemeleri ýetirýärler. Bular yerli hökümete geçirilen ýa yerli dolanýar sistemasyna, rejimine geçirilen wagty şu meseleler ortadan aýrylýar. Sebebi o ýerde döwlete bagly hiç bir putok galjak gel. Gaz meselesini, tok meselesini şu ýerde şahsi işletmeciliğe geçecek, hususi işletmeciliğe geçecek ve buna benzer köp nemeler geçecek. Yani hususi mektepler, orta mektepler dörer, hususi üniversiteler bolur ve hususi yani kartaşan adamların nemeleri bolur. Pensionerler diýilýär häzirki wagtda. Bakıcılık merkezleri bolur. Şol wagtyň özünde yani daşky gurşu meselesini seredýän sektorlar açylar. Bular hem hususi sektorlar bolar hemmejesi we halkyň iş taýdan üçünçüligi has ýokary derejede boljak. Başgaça näme aýdyp geçmeli bu ýerde? Saglyk ýa-da wagtda Türkmenistanda saglyk problemi ýaşalýanlar, saglyk meselesini medýanlar Türkmenistanda İslamlyk vilayetde ýaşaýanlar, vilayetde doktorlar çözüp bilmez Aşgabat'a gitmeli diýilen nemeleri ýa Aşgabat'a gidip merkezi paýtagtda gidip şo ýerde nemet gaýdy saglyklaryny bejerip bejerdik gaýdýanlar. Bu meseleler hem ortadan aýryljak. Bundan taşarda sen ýa-ki
neme meselesi girecekde. Nägilek şu. İslen yerinde yaşap bilme mümkünçülüğün bolacak. Yani yerli dolanış nemesine geçendi ve yerli dolanışdaki hükümetlerin edýän oyun neme işleri mesela önümçülük nemesine has köp ünsver berjekler yerli hükümetler mesela aydaly bir illeşmizin bir başga bir ilçede ille ýaşaýan bolsa şol önümçülük aşak bolýan bolsa önümçülük işletme ya kärhana aşak bolýan bolsa mesela şoňa goňşy nimedäki ilçedäki yerli hökümet şoňa mümkinçilik meselem ýaş hökmüne gidýär-de iki nime arasynda iki yerli dolanýaşyň arasynda ýaş hökmüne gidýär. Yani özüne çekmek üçin şoňa mümkinçilik kärhana açmak üçin gerek bolan ýeterli mümkinçilikleri döretmek üçin özüne adam çekmek üçin hasam beter yerli nimelerni ösdürmek üçin şolar ýaly garşylykdaýyn. Bir ýaş hökmüni ösdürmek prosesi diýilýär-de bu yerli nimeni ösdürmek prosesinin ýoly goýular. Bu elbetde yerli hökümeti geçenden soňraky bolunjak meselelerin biri. Kıskaca şolar aýt geçen soňun üstüne ýetirä. Bolýar. Hayat hanıma söz berýär. Şu wagt ýurdun içinde hemme zat merkezleşdirilen. Bar zat merkeze garakdyr. Indi bu yerli guruluşlar döredlenmekde. Ol güç, merkezde toplanan güç bu tarafa yerli guruluşlara dağıya. Indi bu yerli guruluşlar diýeli, bu yerli guruluşlaryň özüniň nemet bolýar, özüniň meclisi, özüniň hazynaty we şo ýerin yerli halky öz içinde bilýärler-de bir-birini tanaýarlar. Özleri içinden iş başaracak insanları getirip iş başına koyarlar. Ve şu yerde çıkan lokal problemlerini, özünün ihtiyaçlarını, yani näme gerektigini yerli ilat goýulýar, şol yerinde problema çözüp bilýärler problemany. Merkezden hiç daha häzirki ýanak merkezden hiç daha garaşyp oturmaýan, mesela şu yerli halk öz inisiativany öz eline alýar ve problemi çözme prosesinin içine koşulýar. Mesela näme diýelim? Diyelim alalım nemeni. Gargynatadan diyelim çarjy ölçeldi. Ulagda giden wagtyň ýolda nemeler var? Benzapravkalar var. Ne bir durup dem almaga yerler var. Ne diyelim tuvaletler var. Şon ýanak meseleleri mesela yerli nemelerin özü nemedip çözüp bilýär problemleri. Ya da mesela sosyal hizmetleri diyelim. Şol yerin özünde sosyal hizmetler has efektif işläp bilýär. Diyelim yine invalidler var diyelim. Ya da deme gartaşan adamlar var diyelim. İnvalid şu an yurdun içinde invalidler için hiç bir şert yoktur. Bunu emma yerli nemeler bilen, guruluşlar bilen gaty çakkan ve efektif çözüp bolýar. Sebebi şu an mesela invalid olmak yurdun içinde näme demek, eýem öýden çykman oturmak demek. Nemede yerli guruluşlarda bu eýem her diňe bir halk üçin däl her bir adam üçin alada etmekdir demek. İnvalidler üçin mesela jaýlar gurulanmakda olaryň nemeleri bilen şol oturlayan engelli arabaları vardır. Şolar bilen girer ýanak ýollar mesela ýa-da ana avtobuslar vardır. Ýöreýän şolara da özleri minip biler ýanak hiç kimin kömegi bolmadan minip biler ýanak şo ýere ýene bir nemeler oňarmak şolar üçin ansatlaşdyrmak. Gepin ýa bu nemeleri invalidleri nemenin içine, cemiyetin içine entegre etmek. Ya da bular için küçücük bir neme oturup işleyen yerler döretmek. Neme engelli demek ya da sen eýem invalid olmak demek, durmuşun ya hayatın bitmesi demek derdir. Sen yaşamalı, bularam adamdır, bularam yaşamalı demektir. Ya da gartaşan adamlar vardır ne. Bir belli bir yaştan soň eýem bularam hani häzirki ýurdun içindäki näkýän
öýüňde oturmak diýen ýanak bir zatlar. Sen garrymy öýüňde oturup çykma, ana artyklaryny ugrap otur, ýa şol ýanak bir zatlar neme var da, düşünjeler var. Mesela merde nemeler guruluşlarda buların ham jemgyýetiň içine entegre etme nemeleri efektiv bir şekilde edilip bilýär. Hökmany ýerde hani garry bolanda bularym mesela hani okat bilme ýa özünü geliştirme ýanak meselelerde ýa bular üçin bir iş yerler açylyp biler. Şo meselelerde de şu lokal neme çözülmelerinde yerli hakimiyetleriň nemesi peýdasy gaty uludur. Ondan soňra nemeler var, sosial hizmetler vardır mesela o neme üçin diyelim işsiz kaldı diyelim bir adam şol nemede şol adama nemede iş tapýança ya da işsiz oturduğu fırsatyň içinde şonuň suwuny nemesini elektrini töläp oturmada gaty efektiv işleýär. Hökmany nemeder yani mesela bu adamı ya da şu adamın meslegi olmasa bu adama bir meslege uğrupturup koyvermek ya da bir gıyska vaktlık meslek okutturmak bu adama ya da şu bölgelerde mesela gerek bolan meslek ya da has talap edilen mesleklerin nemesini açmak, meslek okuwlaryny, gıyska vaktlyk meslek okuwlaryny açmak ýaly meselelerde gaty efektiv işler. Şu wagtlyk aýtjaklarym şular. Bolýar, sag bolun. Oğlunu hanyma söz bereli. Salam kardeşler. Bu taýdan men Hayat Hanım aýdyp geçdi, hemmelerde aýdara rahat kalmadı. Onu da menim aýdyp galan şutaýdy. Nemede şu yerli dolandyrış diýileni halk näme düşünmeli? Yani şondan maslaly. Birinji bilen kamerany açayım. Birinji bilen näme ünfermeli halk? Birinji bilen ine yerli dolandyrış diýileni sen ya welaýetden ya da etrafından ya da bolmasa ýokarky dolandyrış merkezde dolandyrışdan sen garaşly bolmaly. Sen garaşsyz bolmaly. Senin öz ýylyňda, öz ilçeňde ya öz owaňda ähli zatlar bolmaly, üpjün bolmaly. Ine meselem bilimden tutsaň şolar ýaly sen merkezdäki bilim ministrine ýüz tutup görmeliler. Hemme zat ýerinde çözülýär. Medisinada şoň ýaly her medisina guruluşlaryň ýa-ni edaralaryň hemmesiniň özüniň büdjeti bar. Ýol edara bolsun meselemine guruluş gidip dur diýeli. Ýol guruluşlar, olaryň öz büdjeti bar. Ol şu ýol elime deşik bolsa sen merkezden pul haýyş eden ok, merkeze çykan ok. Özüňde bar, büdjetiň bar, ýürüýte. Sebebi näme üçin? Şu yerli dolandyrışyň tigirlenip durmak üçin, ýürep durmak üçin halk salgyt töleýär. Ine şu salgytlaryň esasyna näme üçin biz diýäsek salgyt tölemeli, salgyt tölemeli. Ony gaty dogry düşünmeli, dogry hasaplamaly. Ýani şu salgytlaryň hökmanydygyny halk düşünmeli. İň esasy ýer şoda. Sebebi şu tölünün hasalgytlaryň hasabyna yerli dolandyrış diýilýän, ýani oba bolsun, ilçe bolsun, ýyl bolsun, şolaryň hemmesi öz-özüni dolandyrmana ukuply bolýar. Şolaryň mümkinçiligi bolýar. Ondan ýani aýdaly bilim bolsa, yerli bilim, aýdaly mektepler, bularyň öz büdjetleri bar. Sebebi her bir ýaşaýjy öz oturan uçastygyna nalog töläp oturýar, salgyt töleýär. Şolaryň şo tölenýän salgytlaryň 80% bilime gidýär. Sebäbi men daşarda ýaşap berem soň maňa deňeşdirmek üçin ýüzlerçe, müňlerçe men misallar getirip biljekde deňeşdirmek üçin. Ine şol zatlary men Türkmenistanda ýaşan döwrümde görmedim. Emma başga döwletlerde düýbünden ütgeşik. Hemme zat ütgeşik sen
Ýolun gaýy bolsa sen ýok içeri arz etmeliler. Öz guruluşyk idarasy bar. Jaň edýän plan köçen plan ýerine näme bar? Düzetmeli şonu diýip aýdýan düzetýärler gelip. Düzetmeseler halk üstünden arda ýazar. Şoň üçin sen halkdan nalog alýarmy? Sen düzetmeli şonu. Sen boşly sen. Şol edaraň başlyklary düzetmeli şonu. Göz astynda bolmaly hemme ýa-da başga bir ulgamda bolsun. Islenlik zatda şoňaly bilimde bolsun, problema çyksa, şol mektebiň öz direktory bar çözýär problemasyny. Indi şoňaly ýerli dolandyrış diýilenler bir ütköşük zat däl ol. Ýöne bizde Türkmenistanda şu zatlary ýöremändiň, şu zatlary hiç gaçan bolmansoň halk üçin täzelik bu. Halk üçin bir ullokan bir ýetibilmejek zat ýalyp görünýär-de gözüňe. Emma on ýaller. Olar ýaller. Ine medisinanyň özüniň budjeti bar. Ya guruluşyk idaralar, bir zatlar gurulýan bolsa olaryň öz nime budjeti bar. Köp zatlar private, ýani çasny. Hususy diýilýär-de, hususy. Guruluşyk edýän idaralarym köp hususy. Ondan ýanky ýerli dolanşyk nime gerek gelende, ine meselem budjet bir zada bir pul gerek bolsa, sen merkezi banka haýyş edemok. Senin öz yerli owaňda, ilçeňde senin yerli bankyň bar. Her 100 metrden 200 metrden bank bar. Senin öz yerli bankyň bar. Şol halky aýlyk bilen öpjüne otur gerek bolsa barýan aýlygyny şoňdan çekip alyp bilýän. Gitmeler oň üçin başga ýerlere ýödem. Owaň bir merkezden gaty daş ýerde owa bolar ba. Şu geňöräýmeli zatlar bar da, şu merkezden yüzläp kilometr daşlykda owalar bar, emma yerli ýanky guruluşyk bar, yerli şuloň dolandyryş. Şuloň özleri tigilenip dur. Merkezden hiç il dahilli zat ýok. Merkeze. Islenik zat şeýle. Men diýene yüzlerçe müňlerçe men mysallar getirip berebiljek. Ondan ýanky islenik guruluşyk edende de özüň üçin edip bilýän. Garaşsyz bolmak diýmek ol bir alyp barýan işini arkaýyn ýöretmek diýmek. Sen üstünden basyş edýän ýok. Sen üstüňe barlag gelýän ýok. Sen bu taýna dogry edýän diýän ýok. Senin öz hojalygyndaky edýän işleň ýaly yerli hojalykly, yerli dolandyrşyklaram şeýle ýörýär. Olaryň öz içinde özüniň kanunlary bar, öz içinde özüniň etmeli goýmaly planlary bar. Şol policy diýilýär-de, şondan çykmak bolanok ýöne. Ine häzirlikçe şu zatlara aýdyn, sebäbi öňkü watandaşlarymyň hemme aýdyp geçdi. Söz bereniň üçin sag bolun. Bolýar, tamam. Merdan kardeşlikle söz berýär. Şu wagt yerel hökümetler ýa-da yerli özüni dolandyrış. Barada gurulňa däselen şu wagtky modern dünýäde, ýani Ýewropada praktika. Ölen elverişli, ýani öňüdişli, ösüşe açyk diýip görkezýärdi. Yerli, ýani belediýeler bolsun, häkimetler bolsun, illere berilen güç, ýani erk diýip bolar, esas güçden de. Şu Oğuz ýylyň tarihte, Oğuz ýylynda da bar eken şeýle. Yani ona illerdeki şu wagtky bakan diýerler da, yani seredýän esasy başkan bolup oturan adama şart diýer ekenler. Şolum öz ilne, yani salgyda mal ýarken öz ýylyň söwdasynda da seredýän maldarçylygynda da, yani iliniň suwuna da, yani ýaşyna seredýärken esker ýetişdirmelmi ýa-da täzir ýetişdirmelmi şu zatlaryny öz seredýärken de. Ýylda bir gezem nemeden ýylda bolmanka uly ile ýüşýär ekenler, yani maslahata. Şu taýda da ýurdun politikasyny, yani geljek indiki ile ýurdun politikasyny näleýde kurulmaly. Şonu
meclisten geçirerken de. Şimdi şu hat toy diýerler, toy. Şimdi APA söz vardır Türkiye milletlerinin içinde. Ulan şolun şol yerden gelýär yani. Şol dilinden gelýär. APA demek näme demek? Mecliste yani toyda söz yürüyen zenan maskala APA diýerler. Yani şol oğulların zenana beren değerini görkezýär şol. O zaman şimdi hani başka mesela yan meselesine geçsek ne bileyim şehrimizde yöneten şehrimizde Batı diyorlar yani Batı attı. Uruşuk haritalarını satyan yöneten yaşayıcısı var da şehrin. Sol kapısının önüne trotuarına beton uyardı trotuarını gözelleştiriyor. Sonra biraz vakit geçen sonra köçedim. Daki oğlunlar neydi ya? Oğlunlar adapsizden yöne çıktı işte menden köçemizi avadanlaştıralım diye hep yerini beton uyup yalpılatıp koyalım diye. Güzel olsun diye köçemiz. Bu lerdiklerin bir çetinden giriyor. Ertek günü Mehmet ile Rus devletinin kuklalar geldi. Batır degen oňarsan yani ýylyň iş bolmasyn diýip eline kakýarlarda. Indi Mehmetler bir gara aýramada da Batır ştaýda näme iş etjek boldy. Batır öz ýaşaýan ýerini awadanlaşdyrmagy isledi. Yani öz ýyly da öz elisi öz ýakkasy. Buna näme awadanlaşmak niýetinde onuň häsiýetini ahlak taýdyny beýikdigini görkezýär, ahlakyň bardygyny görkezýär. Bu da bir halka göreldidir. Yani Batyryň eline kakylmadyk bolsa, yerel hökümetlerde her kim yani ahlakly adamlar köpeljek, bir-birini göreldetjek, her kim öz ýylyny gözelleşdirjek. Yani kaçımız yani şahsi karhanalar köpeljek, her kim öz işi boljak, merkeze hiç bağlı boljak yani. Bunun ýaly bolanda da her kim öz karhanasy bolsun, toprağı bolsun, maldarçylyk bolsun, bir zat öndürjek midir? Bulan bir halka yani il üçin gelirdir yani. Salgyt. Il üçin gelir salgytym ýurt üçin bir nemedir yani. Ekonomik iqtisadi dolanışma diýer, şonuň BVP-niň güýçlenmegini getirýär da zatlar. Men şöyle düşünýän. Ýa sağ olun. Sapar kardeşimle söz veriyor. Sağ olun. Ben bir çağlar var da bir iki söz aydık geçecek. Yine Uşgu'da, Tağtavalar'da, Terki'de, Köydürgenç'te ya da Yoğurtön'de ya da şehrin yani Türkmenistan'ın bir ucundan çağı Aşgabat'taki doğulun çağıdan yeme tapavdu var. O bunları yemşin Türkmen cemiyeti den şekilde, den şertlerde östürüp geçtiren ok. Yani den şertleri döreden ok. O Könürüçteki çağda yetişen ton o yani birdat öndürüp yani cemiyete, devlete bir katkıda bolunmaly çağa Aşgabatda ham şonnalar. O bu çağlar ertir o Türkmenistanyň öňümçiligini ayakda tutjak, östürjek çağlar. O goşmaça katkı değer öndürjek, döretjek çağlar. O tany yani gerçekten olsa onu bulun yetiştiriş hili gerçek o olsa hili olsa kaliteli olsa yani ertir şulun öndürjek önümüm yegerem şunlara kol bolla Türkmenistan'da denglik gözüňe getirip bilýärmi? Çağan Uşgu'da doğulmasy. O çağda ne günah var? Ya da
önüňüşde dogulun çağan. O günäti näme? Onu bir düşünüp bilecek miken Türkmenistan'ı? Ödem ben hep atarlar boyu şeydik gelen demede. Olurda yaşar yalak. Ödünü geliştirir yalak. Hiçbir şert yok. Sağlıklı yetişer yalak şert yok. O ne? Yerli hükümetlerin o hükman bolmasının en esası şertlerin biridir. Son ne? Bula çağa adam yaşayayım son karriyer. Tanrı'nın veya hüccetin o. 80-90 yaşlı adama ödünü bakıcı gerek. Seyrediyen gerek. O öyle yaş nemelerden artırarak bunu medisin hizmeti gerek. O başka yardımlar gerek. Biri göremede engelli. O biri görmede engelli. O bunlara bir şert öğretmeli. Bunları köç adımlarla. O birinin postları bolup bilir. Yani bolmanan bilir de. Onlara kim seyretmeli? Onu haram ölmeli. O dilen toğrular var da. Tek Türkmen'in yatanına turonunu yani cemiyetçilik nemesine ünlümünü hiç çıkmadıkları atlar öyle. Bu atlar ünlü yaşalıp görülündü adı. Ketelçiliğim şunlarla. Şu şartları dine yerli dolanışığı, doğulu hak, hukuk verilenle sorar ve topraklarının kazananlarının iyi bolun yağdayına. O atlara da yani yerkinin, gücünün hiçbir kararşı tekille o kabul edip bilecek yağdayına bolup bilen de atlar bu da atlar. Şu da atlar gururun ne yapın edilen oktuk bastanı. Türkmen'in Mehmet'in bunu taşını dedin o. O şundu normal yaşayış bolup bilir mi o yerlerine? Mümkün neler? Son için Türkmenistan göç tutanır. Göçün müçveri bir katastrofik muktardadır. Bunu ne için gidileyiniz? Ne için tedbirini alıp bilen yok. Yine doğrular ortaya çıkmalı. O sen Türkmen olayan olsan, o bir ahlaklı adam olayan olsan, alim değillik ki sırada oyun, yani ahlaklı adam olayan olsan, sen vatanındaki sudatları ne için gündeme çıkarın o? Sudatlar için kim görüşmeli? O siz ne için görüşecek? Görüşmeli olunlu. O siz hiç sadece şeyden görüşecek yani. O siz bu dünya ne için geldiniz? Dilen alak sonra olur. Her şimdi ortaya çıkmalı. Cemiyetin yağdayı katı kritik yağdayı. Bunu bilmediklerin olup, görmediklerin olup, o birinin ağzını korkutup yumdurup, birinin ağzını yankı, ekli informasyondan nemeden mahrum edip kesip, o direkt parasını ödeyen. O son için yerli dolandırış diyen dağıt, Türkmenistan için katı önemlidir. O Türkmenistan'ın şu ki yeten yağdayı, cehaletin ürünüdür. Şimdi burada seyredip görün. Merkezi dolandırış olanı, onun başı cahil olanı, ehli Türkmenistan cahil olayandır. Ehli Türkmenistan. Şimdi düşünüp bilen mi? Yani erkli, hukuklu, haklı, yerli dolanış olanı yerlere bunun tesiri etmez. Cahil oturur, vakti geçende de gider. Onun tesiri çeklerek olur. Bu da bir devletin yok olup gitmediğinde
Uli ýöňündäki bir garat. O şoň üçin yerli dolandyrşy küçümsemek, küçeltmek, o ýa-da bunu bir gerekkel, bir gidecek bir zat ýalak görmän bu katiller. O şoň önemliligini hökümet bilen. Bu cemiyet gündemine çıkan soň bu zatlaryň toňuň näme bilen oturjagyny bilýärler. Üçin gaty howzala düşýändirler. Şundan halkyň, jemgyýetiň ünsüni başga ýerler çekçek bolup, dürlü ýollary tiýrak görýändirler. Onuň daşyňyza seyretdiňiz görersiňiz. O men aýtjam şu wagt şunça soň dowam eder. Sağ olun. Umydo kardeşime söz verelim. Sağ olun. Ýa-da kardeşlerimiz yerli dolandırışa mektepler, sadyklar, hastahanalar aýdyp geçdi. Ýöne başta yerli dolandırışa geçen wagty başta edilmeli işler bar. Şundan bir näçesini sanap geçeýin. Birincisi temiz içki suyu ve ulanış suyu. İkincisi yol ve ulaşım. Yani yolun bolmasa hiç sada edip bolmaya. Onu gepleşirlerimiz köp sanlanda aýdyp geçdik. Üçüncüsü altyapı, kanalizasiya ya da çevre sağlığı. Dördüncü sanitariya yani temizlik eğitimi. Temizlik eğitimine mesela zilzibilin nähili ulanılmağı şu ýerye. Sonra yangın söndürücü edaralary hökman suratda bolmaly. Sonra zabita yani zabita diýenimizde mesela hazır ýine bazarlarda polisler ýürüýär. Yani polislerin işi değil zabita yani zabitanyň işi. Bu zabita demek näme? Sakçı, yerli sakçılar. Ýene bizleriň bazarlarda polisler ýürüýär. Aslında şu yerli sakçılaryň edilmeli işleri şular. Tiz kömekler ve adattan daşar ýagdaýda kömek, yani ilata kömek etmek. Sonra imar, yani şehrin toprağını fiziki ýagdaýda kontrol edip şehri gözelleştirmek, yani köpçülükli park ya da spor yerlerine şunyalı nemeler alıp geçirmek. Sonra defin işleri, yani mezarlıklar. Yani bizlerin öz yaşayan yerimi alsam, bizlerin mezarlıklar şehrin adamların yaşayış yerlerine yakın. Yani bir tarafında yaşayış yerler var, bir tarafında mezarlıklar. Onların toz basıp yatan, ot basıp yatan. Yani şuları hökman suratda nemetmeli, düzelleştirmeli. Sonra yerli kommunikasiya güçlendirmeli. Yani mesela yerli kommunikasiya diye internet, televiziyalar, gazetler, şuları güçlendirmeli. Bizlerde az hiç dibinden yok şu zatlar, hiçbiri. Sonra şu sanap geçen zatlar memesini marka ya da marka ve embleması bolmalı. Yani marka ve embleması bolan ýagdaýynda konkurensiýa döreýär. Konkurensiýa dören yerinde de ösüş döreýär. Yani marka ve emblema dem misalım, yani yine Türkiye'de İSKİ, İDAŞ, Boğaziçi nemeler var. Bileňiz bula Türkiye'de yaşayanlar. Şular mesela bir emblema, yani marka. Şular hökman suratda döretmeli. Şular aýdaýyn soň ýene koşaryn. Sağ olun. Sağ olun. Oğlunun hanıma söz veriyor. Sesini de yaptınız. Oğlunun hanı. Yine yapıldı. Anne. Anne gelelim. Gelelim. Ha. Men ýa-da ýa-da bir zat ýatdan çykartdyryn. Bir zat del 2-3 tane şu 3 tane punktyň üstüne durup geçmekçi. Ene yerli dolandyrış diýilende men ýaşap oturan owamdy. Bizde yerli dolandyrış bar. Bir kiçirak bir zdania kerpiçden gurulan ýüzüne 1787-nji ýyly ýadyly.
Pikir adamlar. Yerli dolandırışın ýaşy 1787-nji ýylda gurulan. Şondan merem yerli dolandırış dowam edip gelýär. Biz näçinçi asyrda ýaşap otyrys Türkmenistan? Türkmenistanda barmyşyk ýalat? Ýokdur. Ine bulum ýene de Rossiya imperiýasynyň bize getiren bähwitleri. Ine şo taýdan başlaly. Ine yerli dolandırışda ýanky garrylara sosial üçinçilik diýip bir zat bar. Ýöne esas taýda men beýlik temalary däli garrylara degişli bir zat aýdyp geçmekçi. Olam Türkmenistanda ýok zat. Ine meselem adamlar işleýär, ýaşaýar, zähmet çekýär, öz watan üçin, öz üçin, öz gelecek üçin, öz garrylaryny üçin etmek üçin, pensiýa üçin işleýär. 55-65 ýaşlary töwereге ýetenne şol 55 plus ýa-da 60 plus ýa 65 plus diýip bir neme kompleksler bar. 2 etaşly jaýlar bar. Bir giden kompleks, içiniň öz basseyni bar, ýenet bar, bagy bar, park bar, hemme dady bar. Ine şol ýaşa ýeten garrylar garram däl 55 bilen 65 ýaş arasynda garry bolanokda. Olar ine şol jaýlarda ýaşamana özlerinin application doldurup bilýärler. Ýani arda berip bilýärler. Men şu jaýda ýaşajak özüniň nimetini görkezýär. Islegini bildirýär. Ondan şo ýerde uslowiýalar bar, etmeli, ýerine ýetirmeli. Şol şäherjikde ýaşap bilýär. Şäherjik diýip aýdaýyna. Kiçirek şäher içi bagly zatly kinoteatrly medatly. Ýöne näme üçin oň içinde özüniň doktorlary bar, özüniň medsestralary bar. Ondan soň atjelny kwartira berýärler. O taýda opşit däl ol. Ine otellerdäki uzun koridor, 2 kapdalyň komnat 10 ýalat däl. Ýani her kim öz kwartirasy bar. Bir komnatny isleseň bir komnatny bilýän, 2 komnat isleseň 2 komnatny bilýän. Ine özüň bir özüň ýaşajakmy ýa-seň ýanyňda aýalyň barmy ýa adamyň barmy, oňlary bile ýaşap bilýän. Ikiniňde arda berýän, barýan, umum göçüp barýan şo taýda. O taýda näme üçin bezapasny ýani, näme üçin amatly sebäbi adam garrydygyça da ýykylyp biler, sürçüp biler, davleniýeti galyp biler, başga keseller bolup biler. Covid diýdi, ýene diýdi, onuň öz içinde wraçlary bar, öz içinde magazynçyklary bar, öz içiniň hemme dady bar. Ýöne sen özüň parkowkaň bar, öz gapyň öňünde parkowkaň bar, sen maşyn sürýän, özüň getirip goýýan öz ýeriň bar. Ana şolar ýaly bir ardanjak edil muhtel ol, sebäbi ardanjak bir öz başyna bir ýerden kwartira renta wad edip ýaşajak bolsaň o gymmada düşýär. Ya da sen öz hojalyk, öz собственный jaýyň baram bolsa, ony sodержать etmek, pensiýaň az bolsa sodержать etmek kyn düşýär, agyr düşýär. Täbi çykdyjykan. Sen gazyňy töleýän, toguňy töleýän, o benzin neme ýagyny töleýän, kerosini töleýän, täbi atapleniýalaryň işlemeli, gydyň suw üçin boýlar gerek, onu suw gaýnatyp duran, onsyna gerek, bunsyna gerek, nalog tölemeli, ýeriň участогың bar bolsa sen bir ýylda en gymmat nalog ştatlar Kaliforniya bilen New York. Bularda aňsat däl. Nalog tölemek, sen pensiýa çykan soň. Senin pensiýaň gatygy bolmaly. Şoň üçin adamlar näme diýär, öz jaýlaryny satýarlar ýa-da pul öwrýärler-de şol alınjak ýani 55 plus 65 plus jaýlar bar. Ine şo taýa gidip ýaşap bilýärler, şo öz oturan sobstwyny jaýyna tölejek pulunyň 100-den 10%-ni otak töläp oturýarlar. Şoňal arzan. Ýani el ýeterli türkmen jaýdanda. Ine şolar ýaly programmalar bar. Ýöne Türkmenistanda ýok şol. Biziň garrylarymyz türkmeniň garrylary näme adam dälmi? Näme üçin şoňal gowy uslowiýaly ýerlerde ýaşap alýar? Sebäbi adam zähmet çekdi. 30 ýyl 40 ýyl işläp berdi. Senin hakyň bar. Sen münasip şolada. Şolar ýaly ýerde ýaşamana. Ine garrylygam üçin edýän döwletler şeýle bolýar. Ine şoňa da yerli dolandyrış diýilýär. Hökümet ýokardan arda edip ol kaloş ýyrtyp gatnap bir etdirjek bolmalylar. Öz yerli dolandyrışyň edip otyr hemme dady. Sen gujuk açyp otyr, ne gel garşylaýas diýip. Ne şonu aýdaýyn edim. Biram bizde hökümet gurupda statistika ýöretmeli, statistika ýok bizde, absolutny statistika ýok ýerine.
bir adama madip bolanok. Men şoňa göz ýetirdim. Statistika hökmany gerek. Meselem şu biziň ýaşaýan ýerlerimizde websaytlaryň islenik ýerine gir, Google'a girdenim plan owada adyny ýazýan owan. Şol owada näçe ilat ýaşaýar diýsen çykýar. Mektepde näçe san mektep bar diýsen olam çykýar. Näçe san gospital olam çykýar. Google'a girýän hemme açaçan. Açaçan yerli dolandırışın websaytyna da girip okap bolýar. Şu yerli dolandırışın özünün kanunları var diýene şol websaytlaryna girsen, meselem 2 etaçdan ýokary 3 etaçly jaý salmak bolanok ko bolardy. Şoňa uslowiýalar bar, kanunlar bar özünün. Ya milleň aňyrsyndan ýene de bir jaý saljak bolsaň, ya giňeljek bolsaň berandasyndan, sen onu ýene de yerli guruluşyk edarasyna ýüz tutmaly bolýan. Şolardan ruhsat almaly. Pul jagadyny töleýän, saňa hiç kim istat ýenok. Eliňe kagadyň alýan, bir neme renkli, mämiş renkli kagaz berýärler. Kapyňdan asyp goýýan. Kapyňda şügün asyp goýýan, goňşulaň görmeli sen çekijiň sesi eşdilip dursa, bıçkyň sesi eşdilip dursa, sana jalyp gelmedi ýaly, şol kagaz asyp dursa, he. Bul şol kagaz alypdyr diýmek nalogyny töläpdir diýär. Ine. Gördüňizmi? Şoň üçin şular ýaly pul ýaňpy ädim hemme da yerli ýerine düzülen, gurulan. Ine şoňa yerli dolandırışyk diýilýär. Ne men görüşüm şeýle. Ne şonu aýdyn edim, birim şu pajarny meselesini aýdyp geçeýin. Pajarny meselem biziň her bir ilçäň, owaň özüniň pajarnysy bar. Sen pajarny jaň edende, ýa skor jaň edende bir ýerlere gidip şäherden ýa bir ýerden gelmeliler. Öz iki köçü aňrynda pajarny bar. Her owaň özüniň pajarnysy bar. Şu pajarnyň içinde de biň adından 2-3 tane maşin durýar, ullakan maşin. Şolar adly etse, goňşy owadan gelýärler. Düşündiňizmi? Ene şeý dip işleýär, yerli dolandyrış. Gidip görmeliler, başka yerlerden neme edip. Ya Türkmenistan'dan ýaly boş maşin gelen oksuwsuz. Pajaryň öçürmäne. Ene şonu aýdyn edim watandaşlar. Sag bolun söz bereňiz. Olýar, sag bolun. Meýbegül hanıma söz berýär. Şu 5 minutdan kanyda o çektirmejek bolun, çünkü wagtymyzdan azalyp barýar. Artaga geçip berdik diýär. Sağ olun. Häzir ildeşlerimizin hemme aýdanlaryny eşidip indi kän bir aýdybam oturjak däl, sadece goşjaklarmy goşjak. Şu tapara ýaňy aýdyp geçdi. Çağalar barada. Şu çağalar barada aýdanda ilk önce şu birinci medisinany, şu yer dolandırışlarda medisinany öňe goýup şu göwreli aýallara köprak üns vermeli. Sebäp şu göwreli aýallar çağanyň temeli enesiniň içinde gelýär. O kesel sağlıklı çağa dören wagtynda o çağa doğulandan soňam sağlıklı bolýar. Onun için hem onun belli bir imitlenme nämeleri var. Şolara kän bir üns vermeli. Soňam haýan aýdylanyňaly şu oku meselesi, okuda nähili çağlara üns vermeli. Häzirki bizinki Türkmenistandaky däl ýaly däl da ýel dolandyş bolan wagtynda mysal üçin hemme zat öz yerli dolandırış çözer. Öz öýüňi öz göz öňüne getirin. Öňde ýaşaýan goňşyň, ýan tarafdaky goňşyň näme edip başlasa, ya bir gaptalda şu yerli dolandırışın gaptaldaky ilçe görse, olar bir-birinden höweslenip, o ilçe oň ýaly eken, biz muň ýaly edeli. Olardanam näme edeli arada o ilçeler bir-biri bilen ýarışlar geçirip, näme edip hayaty gyzyklandyrýarlar. Şu yer dolandırışlar ýakynda yegenim okuya Hitayda o yerden gürün etseler diýämiş. Bu yerde her gün yaşlılar barada diýen. Her köçede akşam saat 6 oldu muzika,
oyunlar. Yöne o yerde din 50 yaştan yukarıdaki adamlar geliyor. Adamlar şu harekette olması için devamlı hareket, şu yaşlı adamlar devamlı harekette diye çalışıyorlar. Yöne bizde näme pensiya çıktın git öýünde otur. Öýünde oturup näme etmeli pensiya yetýärmi? Yeten o. Ne yakında bir TikTok'ta näme koyupdyrlar, video koyupdyrlar. Garryja ene otur şu Türk'ten baran gys şonu öz enesini näme enesinde eçesinin maması diyelim. Şu baran bir bada tanımadam yöne ayalcağız önünde su katınan çörek 2-3 sani basıp iyi otur. Ne pensioner 70 yaşında mı 72 yaşında mı giren ayal. Şunyalı qarap, mürrep, ikek bilip kalıptır. Bizim nämelerimizi, yaşlılarımızı näme diýerler? Pensiya çıktı mı git ta o dünyadan telegramı gelince garaş diyen manıda koy verýärler. Şoň üçün yerli dolandırış hukman gerek. Yaşlılar için hem gerek, yaşlılar için, yaşı yetenler için hem gerek. Ondan da şeram hiç yere yukarıdan buyruk gelince karışmana hem gerek değil. 5 mundun içinde, 10 mundun içinde toplantılarını çözerler. Zaten Türkmenistan kurulan vaktinde birinci oçur hemme zattan öňde şu interneti açıp koyversen, şuyu bilmedik zatdan yaşlılar hem nämeler hem yaşlılar hem şu telefon her kimin hem elinde olsa, internet olsa näme diýim halk özünü özü değiştirip gün günden kalkınacak, höweslenjek, ruhu düşmeyecek. Şonu aýtjaktym. Gepin kıskası internet olsa hemme zat yavaş öne gidecek. Şimdilik şunu aytayım. Sebep hemme zat aytıldı. Sağ olun söz vereniniz için. Sağ olun. Hayat var mı söz veren? Şu an yurdum içinin 60-70 götöreme yurt başında da ve bunların hemmeten karıştı işleyendir. Hiç ellerinde meslek yoktur. Hani belki vardırım içinde doktoram vardır, belki muhallimam vardır. Ama bunların hemmesem karayışta işleyendir sebebi onların alan bilimi dünya standartlarına doğru gelmediği için onların öz mesleğini başarı yurtlarda nemedip işletilenlerdirler. Yine şu vavatta şu yerli kuruluşlar internet yoktu yurdun içinde. Ne için internet yok? İnternette ne için yapıp koyarlar? İnternette ne için yapıp koyarlar? Şu internet yapıp olduğunu için yurdun içinde bilimim yoktur. Dünya standartlarına göre bilimim yoktur. İnsanların dışarı yurtta şeydir. Mesleksiz arayışlarda işleyendirler. Şu yerli nemelerin kuruluşlar şu internet meselesinde, öz yerlerinde, internet üçüncülük meselelerinde ya da e-devlet yana nemelerde sistemlere gir hizmete de katı efektif bir şekilde iş alıp bararlar. On son yankı neme vardır. Mide Gülhanım'ın aydan sağlık meselesinde hani sağlığı o sağlık berde men diyecek olyanım o sağlık hizmetleri vermek ya da o becermek ya da medisinanın hilini östürmek değil de yani şu an yurdun içinde göreyen belli bir keseller vardır. Diyelim siroz vardır, anemiya vardır. Onları dörötken sebepleri ortadan kaldırmalı işleri etmekte de katı efektif bir şekilde yerli hükümetleri işlerler ya da şunu mesela denizin yanında olan adamların mesela tiroid meselesi azdır. Denizden uzak yerde balonların tiroid meselesi, zor mesele diyen meseleleri vardır. Mesela onları ortadan kaldırmak, sebeplerini ortadan kaldırmak ya da bu nemelere, imitlerin içine yetmez vitaminleri ya da mineralleri koşmakta da
yerli nemelerin, kuruluşların katı ulu rolu vardır. Diyeceklerim şundan ibaret. Bolýar, sag bolun. Melike hanıma söz berýär. Sesim gelýärmi? Gelýär. Kardeşler hemmeti ähli meselelere deyip geçtiler. Indi menem şu taýda bir zat aýdyp geçeýin. Geçen ýyl şu gözellik salonları vardı etraflarda. Şolary yaptırdılar. Aşgabatda da açtırdılar. Şu taýda işleyen gyzlaram, gyz gelinlerim çağırıp Aşgabat'a gittiler. Indi Aşgabatda işläp dur. Beýle yerlerde de yapıldy. Ne diyecek bolýanym zadyň gowsy Aşgabatda bolmaly. Ýa-ni sapara bir gowsy aýdyp geçdi. Guşguda dowlan çağan näme günäsi bar guşguda dowlanyny üçin dip. Ähli lüks ýaşaýyşlar, şertler, ähli şertler ýaşama üçin şertleriň ählisi ediňe Aşgabatda döredilen. Hasanalar bar, etraflarda ýok däl. Eýirliğine salıp berler, ýöne içinde hiç hil enjamlary ýok. Tecrübeli işini bilýän saglyk işgärleri ýok. Saglygy diketmek üçin hem epetli pulu birine daňmallanyň, ondan Aşgabat'a gitmeli. Ya ýolda bar ýakada bu hassa ölür. Bar ýançada on nähil boljak welder. Ýokary okuw jaýyny okutjak bolsan, ýene de Aşgabat'a gitmeli ýurdaşyp. Şoň üçin bir yerli dolanır, hökman geçirilmeli. Her kim öz iline, ilçesine şu imkanlardan peýdalanyp bilmeli. Çağan o ýokary okuw jaýyna girýärmi, öz ilinde bar bolan herkili görnüşleri, açylsa fakultetleri, şu taýda okap, bilim alyp bilýär, öýüňden örüp, gözüň öňüne gidip gelip bilýär okuwna. Ondan ýene bir zat diýjekdim, şu bizde invalid maýyp çağılan internat bardy. Saýul döwründe şol ýol ötenedi. Diňe bir ýerde şoňa da çağılaryny ertip taşlak gaýtýar en atalar. Men bilen bir çerjede saýjykda işläpdi. Maýapa diýip şo ýekeci ogly olan invalid şo taýda goýup gaýdyp ağlaýardy. Men çağam göresim gelýär-de ýekeci oglum diýip. Bizde şolar ýaly invalid çağalaryny öýüňde saklap, öz ýanyňdan örmesini gödöňünde tutmaly. Misal üçin şo çağalar invalid bolsa-da ene mehrini, ata söýgüsini duýup bilýärler. Sen eden ilgilerini görüp bilýärler. O duýgusy örenler o çağalar. Şo zatlara da saglyk öýleri zatlary bolsa şo taýyk ekidip kontrol edip liçeýeti bar bolsa şonu alyp gene de sen öz öýüňde örse şo çaga gowy bolar diýip pikir etýän. Şu zatlarym gerekli diýip hasaýp etýänler. Yerle dolanyrşda gözüňde tutursa ilçilik ol engelli çağalaram bolup bilýär. Şular aýtjaktym. Bolýar. Umyda hanıma söz berýär. Sağ olun, men ýanky aýdanlaryma birazjyk gene koşun üstüne. Kargo, posta, kargo nämeleri başlary hökman suratda her bir ilimizde bolmaly diýip düşünýän. Hökman suratda. Soňa adres, yani konum, her kapının, her köçenin belliği bolmaly. Soňra men aşırda hayat ildeşimiz E-Devlet hakkında aýdyp geçdi. E-Devlet'e gaty üns bermeli. Ine häzirki Türkmenistan sistemasında häzir dörde bir kagaz üçin hem mesela dom правления diye, ZAKS diye, yani şu kapıları uğradýarlar. Yani çağalar bilen ıssylarda, soğuklarda näme dip oçura durup şu kagaz, bir sany kagaz almak üçin hem oçura durýarlar. Şunun üçin E-Devlet gaty önemli gerek zatlardan biri.
Soňra mene şu bir nämen aýdyp geçjek de şurda hazır Melike hanım aýdyp geçdi de näme dep invalid hastası dep. Ine men berde Türkiýede diyaliz hastası bakyan, garayan. Her haftanın 3 günü yani diyaliz demek böbrek yetmezçiliği, böbreği yok. Şu haftanın 3 günü hastaneye gidiyorlar. Her mahalleden bar hastanesi. Her mahallede var. Yani bu hükman suratda bolmalı. Şu haftanın 3 günü gitmese adam ölüye. Yani ben azı Türkmenistan'da düşünen de şu zatları, yani oba yerlerinde şunun yalı kesel bolanlar şehre gelince nehil bolya. Yani hepten 3 günü nehil gelip biliyorlar. Sonra gelme mümkünçiliği var mı? Uzak yerlerde bolan şehre aydalım var diyelim şehirde şunun yalı hastaneler. Yani oba yerine nehil geliyorlar. Sonra bunların her balinsanın özünün servisi var. Yani maşını var getirip alıp gidiyen hastaları. Yine şu zatlar yani en gerekli zatların biri de düşünen hükman suratda şu zatları yani hastalara, invalidlara önde tutup şuları başta ne etmeli de düşünen de göz önüne almalı şuları. Sağ olun. Sağ olun. Başka pikirini açacak var mı? Sapar kardeşimiz. Sağ olun. Yine de men bir aşağınsızcak bir meselem var. Türkmenistan bir agrar bir devlet demek. O yaşayıcılarının köp bolan devlet bolýar-da böldünden. Türkmenistan 60%'den uğrak ýatyp 70'e bolayı o ýerin yaşayıcılarıdır. Indi o ýeriniň yaşayış şertleri şäherin yaşayış şertlerinden yerwet bolan ýagdaýynda sen agramly bölük halkyň o yerwet şertlerde ýaşaýar diýmekdir. Bunu görmezden gelmek mümkün değil. Doğal, Hudaý tarapyn mi, Taňry tarapyn mi, ya da bilmedim birinin kudreti bilenmi, adam şeyli ýaşamaly ýa-da. O da bolsaň elbet ýaşamaly. O paýtagtda bolsaň gowy ýaşamaly. Bilen ýalak düşünjäni adamlar beýnine oturdup durlar. Adamlar şikayet etmeden yani yerin ol uzun yaşayan yani halaşta yaşayan başkalarının çağaları geçenler vatan uğramalı o işlerinde talgıt vermeli o genç şartlarda yani yaşayış şartları dem olmalı. O şu meselelere biz gati ünsülen peretmel mükemmel biz 21. asırda yaşayanımızı yattan çıkarmalılar. Biz bu dünya bilen den ayak uyduracak bolsak biz kendi atlamızı gözden geçirmeli bolýar. Onu Mars'tan ya Ay'dan bir gelip bunu bize edip verip bilmeyen. Bunu dine bizim özümüz etmeli. O yerli halk. O halka da bir edip verip bilmeyen. Yani bir pikir edip bilir. Şunalak bolsa gowu or dip bilir. Yani bizim şu atka Mehmet Börüş'ün biz bir cemiyeti şu meselelerde aydınlatma işini alıp barýarsa bizim dememiz misyamız esasy şu Türkmen cemiyetini aydınlanmak. Şunu adamların özünün yetmeliligini şonu bir adamların beýnine ýa-da bolsa siňerýalak etmek. Bu aslında hökümet diýlen zadyň işi propagandasy nemes bolmaly. Ýöne bizim hökümetlerimiz näme iş edýär? Yurt kurman şehir urýarlar da. Sen hökümetin yurt kurman şehir uranda halkyň toprağının eýesi bolman üstünden jaý salýar. Olar şäherli bolup bilen ok,
toprak özünü kolman üstüne zaýdanam jaýly bolup bilen nokta. O bizim ähli ömrümizde çeken zähmetimiz fujagy diýede. O şolar ýalak bir ýa gatyr döngüň içine sokulur billet biz bu zatlary yemedip uykudan oýanyp bir silkinmämiz gerek. Şunu aýdaýyn diýdim, sag bolun. Sapara doğru aýdýar. Yıllar boyu, hatta asırlar boyu diýeli cehaletin içerisinde gysalyp gowurulup ýaşaýarys. Bundan hukma halkyna aýdynlanyp çykmasy gerekli. Oğlunur hanyma söz beren şu ýerde wagtymyzam boluberdi. Men ýene bir zat aýdyp geçeýin. Gysgaçyk, ýa-ni pajarny hakynda aýtdym-da. Şu pajarny meselem çağırılıp getirilenine her öýüň kaptalyna gidrant bolýar. Gidrant diýilende ýerden çykyp duran ýoğuň turbo diametri bir 30 cm bardyr. Bu öten döwletlerde pajarny gelip soňundan ýaba gidip suw getirmeli, suwuny ýapdan olurmaly diýende at ýok. Ol gaty gülkünç bar öten döwletlerde. Ol gelenine eýýäm şol öýüň kaptalyna her hojalyň kaptalyna bir gidrant diýip bir zat bar. Çykyp dur ýerden çykyp duran turbo. Şonuň açary bilen diňe pajarnikler açy bilýär. Şonuň özüniň turbolaryny syýdynýar etýärler, biriktirýärler. Şeýdem pajarny ýanyny öçürýärler. Ine şol men şu ýerden Türkmen hökümetine şuny bilmeýän bolsalar şunu aýdaýyn idim. Her bir hojalyň kaptalyna turbo geçýär. Dik ýokary vertikalny dur turbo. Şoňa biriktirýärler. Ine şonu aýdaýyn idim. Öwrensinler. Ta bolun söz berenler. Bolýar, sag bolun. Onda kardeşler meclisimiň bugünkü sanyny tamamlaýas. Hemmäňe aýdan pikirleriňiz üçin, gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Ýyldaşlar sizde de köp sag bolun dinleýäniňiz üçin.